Assalamu alaikum, gümmatlı vaktini yitirip bize tomuş ediyen edil vatandaşlar, biz sizin ehli canıda bir can sağlığı beyik bir vardan dileyat. Canınız sağ, işiniz rovaç olsun, mehriban iyileşler. Ukuyuğunu, zekinini açıp bir ayıp görkönmekte dörödüyen, giyin mümkünçülükler için edil arkadağımıza yeni vuruyorlu çeksiz sağ olsunları, alkışlara ediyat edil arkadağımızın belent baş aman olsun, işleri elmidama, rovaçlıkları beslensin. Ukuyup yaplaşığının yeni varsanı biz size ködürlüyüz. Bu gedeki mihmanımız, zekini vakşıyımız Halil Anı Gurbanov. Tomuş etmene çağırıyız. Assalamu alaikum, gümmatlı vaktini yitirip bize tomuş ediyen edil adamlar. Oğudan Türkmenistan devletimizde kahraman arkadağımızın sayesinde biz yaşlara zekinimizi, ukuyumuzu açıp bir ayıp görközmekte giyin mümkünçülükler var. Şol mümkünçülükleri dörödüyen edil arkadağımızın belent baş aman olsun, can sağ olsun. Ukuyup gepleşigimizin yeni varsanı biz size ködürlüyüz. Ukuyup gepleşiginin bu gedeki mihmanı Halil Anı Gurbanov. Halilcan, hoş gördük. İl içinde gıyska vaktinin doğamında ulu bir meşhurluk kazandın diysem yalnızşamız yok Halilcan. İlki bilen canın sağ olsun, o täze yıllar düşünmeli olsun. Sunwatda täzelikler senden garaşya, halkımız sen dinleyicilerin. Özün bilen tanıştırsan. Men özüm Halil Anı Gurbanov 1996-njy ýylda eneden boldum. Mara welaýatynyň Mara etrafynyň Aşgabat Daýhan birleşiginde. Özüm kiçikligimden aýdym bolan höwesim bar. Men kakam Şagil Anı Gurbanov, olam aýdym aýdymçy. Agam Celil Anı Gurbanov, olam aýdym aýdym. Oşun bilen maşgalamyz sunuwaty söýýän adamlar. Sunwat maşgalasy. Ha. Halipalagam kakan ağam ottu ya da. Kakam ağam ottu. Halipalangdan, yani ağamdan, kakandan bir o yatlan ayrıca nesihat, yani veset diyen yani, sapak diyen yani bir atlak geçeli. Şol bir gün öýde ýeki özüm repetiýa etmän gowy ýa-da. Şonda aýdym aýtdyrkam gatrak gyýrandyr, adam joş bilýär-de gadan. Şonda gyýrdym, kakam geldi de aýtdy. Gaty gyýrma. Bokurdan uza ayalarsın, ki uzağa gitmez, gıyırsan. Sesin aya. Ha, sesin aya dedi. Pes sana diyor, oğudan olsun dedi. Ha, aydım. Yönde sen şeyle yani sunwatta da o iyileşlemeden bilýän. Can sesi, beyik sesi has köp aydımları yerine getirmeye halaýanmy ya şeyle kabul edýän halk ya hakykatdan hem şeyle mi? Ya ansat bolýan beyikden aýtmak. Özüm üçin beyikden aýtmak özüm üçin gowy görýän. Ha, pes tondan aýdanyňdan beyik tondan aýdanyň saňa ansat bolýar da. Özüm gowy görýän şonu. Onu şu taýda sen pes tondan aýdym aýdyp bermeli bolýan da bize. Başardygyňdan. Mal pes sana aýdyp ber. Aýsaýdym. Aýdyp berjek. Bir oğudan aýdym da halipalaňa aýdyp gelsen aýdym ýar diýip bir. Ýar. Şol aýdym aýdyp. Edidileşler Halil Anı Gurbanow'un yerine getirmeginde bir oğudan ähengde oğudan bir aýdymy biz size getirýäs. Dinleň diýinçäliň. Gara saçın oynayan yaş emala yar yar Sıyna gözüm doymaya ya cemali yar yar İyi gözleri piyala Şundum çoğur hıyala Düşmevime bu hala Kim güneli yar yar İyi gözleri piyala Şundum çoğur hıyala Düşmevime bu hala Kim güneli yar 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 Karadaçın oynar şemala yar Ya şemali yar yar Rövalar yar yar Kıynak gözüm doyma yar Ya cemali yar yar Sen özün kubatane Men özün kubatane Müngür dertten halafen Ya cemalı yar yar İyi gözleri piyana Şundum sunlar hıyana Düşmevime bu kana
var hayala Düşmegime muhala Kim güneli yar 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 Karadaçın oynar şemana yar Karadaçın oynayar Ya şemana yar yar Kıynadım doymayar Ya şemana yar yar Ey gözleri piyala Sündüm sunmar hayala Düşmegime muğala Kim güneli yar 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 Karadaçın oynar şemana yar Karadaçın oynayar Ya şemal yar yar Kıynadım doymayar Ya cemalın yar yar Ey gözleri piyala Sündüm sunmar hayala Düşmegime muhala Kim güneli yala Halilcan Beyk'ten ayttın dedik. Aydym üçün köp sağ bolsun aýdýar. Sağ ol. Awa erbetde gowy ýerine ýetirdiň. Diýsem bir hilep görme hakykatdan hem gowy ýerine ýetirdiň. Halilcan, ikinji aktaban haýsy notasyna çenli sesi alyp bilýän? Nemeden ağa? Misal üçün men doğadan aýtjan bolsam, doğadan aýtjan bolsam, özüm ýok ýa ne alat. Ýok, hakykat aýt. Doğadan aýtjan bolsam, men şu aktabasyna özüm gynamany ýetibilýän. Re'den aýdaýyn. Gıynan ýagdaýynda ikinji aktaban haýsy notasyna barýan? Ayo ne geple düşündürmek da büyük kola. Onu mehriban illeşler biz size Halil Ağa Nurwanowyň ýene bir aýdymyny ködürleýäs, diňläň diýinjeliň. Gönlüm
karara karara karara. Halilcan köp sağ olsun aýdýas. Sesine saglyk gaby. Indi iň kyn görýän aýdymyň, halamaýan aýdymyň, aýtmany halamaýan aýdymyň barmy? Aýdymlaryň içinde kyn görýän, agyr görýän aýdymyň, aýdyp bilýän ýöne, şonu aýtmany özüňçe bir hil halamaýan aýdymyň barmy? Doğru aýtsam aýdymdan barynam görýän. Ýöne esasy bokurdagy aglam berýän aýdym da Haýsy aýdym? könügzer diýip bir aýdym ma. Ha, könügzer. Oňa naragaçy diýenler şol aýdym esas bokurdagy agram berýär. Aýtman kynrak. Agram berýär. Şol aýdym haýyş etmäň diýilýär. Maksadlı kömülü cihri bir abada can gille. Kirpikleri hancırdır kolbaşı kemal gille. Ha gille gille. Aydymçy bolmasaň kaýsy kärň başynda durardyň? Özüň pikir etip görýärmi şo arada arasynda? Hawa. Kim bolardyň aydymçy bolmasaň kaýsy hünär saýlardyň? Men başçylyk kärine başlamadyk bolsam, men sögda bilen meşgul bolanardym diýip pikir edýär. Sögda bilen meşgul bolanardym. Düşnükli. Hamal mana awa bir turgunlaşmany. Günüň kaýsy wagt saňa has bir özüňe gowy görýän. Unertada 2'den soň. Unertada 2'den soň. Arkaýy turgunlaşýan. Arkaýy turgunlaşýan. Yani men pikirimçe saat 2'den soň bokurdum açylýar. 2'den soň. Ol sen pikiriňçe däl Haliljan aslında ses
şolar ýaly. Ses. Günüň yarım salkynyndan soňra ses öz kadasyna gelýär. Aslında hakykatda şeýle bolýar. Alijan yetmek isleýän derejem. Türkmen sunwatynda. Yetmek isleýän derejem esasy Sunwatda. sunwatda köne halipalarymyz ýaly ýatlanman gowurýan. O şeýle bir ýolun bolmaly. Sende öýkünýän bagışlaň barmy? Ýa haýsy halipalaryň ýolundan has özüň ýykgyn edýän. Esasy ýykgyn edýän halipam Rayo kakama öýgünesmeli. Şairlan Urbanow. Şairlan var. Ondan soň esas şo ýa-ki beýik tonu gyýgramda Halipa Haşim Nur Muhammed Meretfe Nur Muhammed Meretfe ýalar kommentariyada. Şeýle kommentariýa berýärler, şeýle tesir berýärler. Şu adynny bästeşleň bolýar-da. Bästeşleň bolýar, ýagny ýyldız aýdymçylarymyzyň ählisem. Haýsyny özüňe has ýakyn bolýar. Men özüme ýakyn bolýanym ne? Süýüp dinleýän bagşym bar. Ýaş bagşlaryň içinden. Ýaş bagşlaryň içinden esasy men Nur Ýadrejep. Nur Ýadrejep. Hem süýjat hem sözler düşnükgül özüme şoň aýdymdan ýakyn bolýar. Nur Ýadrejep. Başka? Başka Halipa bagşlaryňyzdan ýaş bagşlaryňyzdan Halipa bagşlarymyzdan ha düşnükli. Indi Azyanan bagşlarymyzdan haýsysyny sen özüň üstünlükli aýdýa diýip biljek özüňçe. Azyanan bagşlarymyzyň arasynda edil häzirki wagtda. Häzirki wagtda men gorýanmak halifamyň Ahmet Mehmet Kurtaşyny tanalýar. Gülşen Mehmet şonu gorýan, halk aýdmaýçyny gorýan, estrada aýdmaýçyny gorýan. Ýakyn. Doğru. Halijan edil häzir sen alyp barmaly bolsaň näme diýordun özüňe? İki dağın arasında kalacak. Meni gitmesin özüň çağıran bolsaň. Men aýdyr senin olabilecek adym ýok. Ýok. Hawa. Ýöne Her kimiň öz ýoly bar. Ukuyuň bilesin bele. Edil başyna düşdi. Men başaranydım. Alyp barjylyk. Ýok, başaranydım. Ýok, hani ýelçin alyp barjylyk bir gatwar kyn hüner diýem hasaplanyp durýar alyp barjylyk. Ýok, esasy toýda gatdyň, toýa bedel berýän. Toýa bedel berýän, balsyny höwüsendirýän diýip bolup durýar da. Mene durup plan edip durýar diýip jetar. Rahim Urbanov bilen bir toýda bolup gördüňmi? Ýok, bolup göremek. Bolup göremek, ha? Ala Doramadov bilen. Ýok. Bolup göremek. Ýok, bolup göremek. Nur Muradov Hayko ady bilen tanalýar. Ýok, bolup göremek. Nirde gezýän sen? Eder izek olan üçten golanlar, Ustada olanlar. Nesip bolsa nesip ýa-da gawatlaşar. İnşallah bizim nesip bolsa. Ýöne sana gowanýas Halijan, gyska wagtyň içinde bir sunwato şeýle bir zekinli bolup girişmek ol bir irginsiz zähmet ýatyr aňarsyňda. İşinde rowaşyk arzu edýäs Halijan, bir dinleýijilerine aýtjak arzularyň bardyr. Aýtjak sözleň bardyr. Arzulan Allah ilk bilen hemme Allah'a teýärleme gutly bolsun. Allah'dan bagtly, saglyklly ýyl bolsun Allah'dan. Näme dinleýijilerimize işlerini üstünlük arzu edýän, okup berenler tamamlaş, okuny tamamlap gelsinler, okularyny üstünlük arzu edýän, meni bolýan ähli oglanlarna taňar ýalkasyna aýdýan. Ýene dama öýlerini Allah'dan. Diň oglanlarmy? Dinleýän gyzlar amady. Umuman hemme dinleýijilerine. Hemme dinleýijilerine Allah'dan öýlerini Allah'dan agda berçilik bolsun. Ana toy ýurt para açyk bolsun. Şular ýa mümkinçilikleri döretip berýän gahryman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutum işleri rawaşyklary beslen.
geçti. Hava. Ay baltım olayı dedim haktır. Baltım olayı dedim haktır. Hak dedin birini yoktur. Bu dünya kimi mirastır. Mona gelin gelir geçti. Mona gelin gelir geçti. Vay bu dünya kimi mirastır. Mona gelin gelir geçti. Mona gelin gelir geçti. Mozavine bakı geçtiler. Alican, ağa Mehmet o bir videoňyzy gördük da ýazyňyzy gördük. Biram Bak Ataýew. Aa. O ikisiniň arasynda da sen durdun. Ya. Şonda men kommentariýalar okudum da gyzyklandım umuman seni çağırmakam, sen arada ähli ýazgylaram gördüm. O sunutyň arada da gyzyklandım. Ha. Indi şonda ýazýarlar toğunu galdyrdyň diýip ýazýarlaryna men düşünemokda. Düşünsem men bilýän ýöne edil şo ýazgyny men dol görsem hem her iňiziň öz ýeriňiz bar. No. Ýöne şo kommentariýa ýazylmagynyň sebebi näme? Şo taýda näme? Bir duýgu bolup çykdy. Neme? Aslında not boyunca si diyen talanstan aytdırdık. Aytdırdık golün sonra maňa edek getenne. Kara şu aydın başlama kabe üç ol masa etdik haýsy tonun aýdalyn. Ondan aslında ol aýtdy, men şol halipa öküne goýarýan, bu dinleýän şol onu. Sylaýan. Şu aýtdy, siden aýdalydy. Benim bor näme diýsen şonu aýtyp bilýär. Ondan şu Bak Ataýew olam ýetsin o dua golun erbetdi bilen. Bak Ataýew. Men doğadan aýtsak diýdi. Men doğadan aýtýany. Ne şu an mesafa bizden uly bizden öň başlan aýdym şey. Usada bolan. Ondan şu baş aýdma başlana si talansdan aşağı si talansdan. Olam aýtdy, ay men doğadan aýtsak diýdi. Maňa edek geldi. Men ondan men sidan aýtman, menem şu do galdyrdım. Ay menem şu do talansda galdyrdım. Aýtkysyna şey. Şondan käbir onu kamatady, ýalňyş düşünýärler, sen to galdyrsan. Sen olardan belent durýar. Biz Türkmen sunuwatynyň wekilleri birimiz bilen bäsleşmelerle taşar döwletler bilen bäsleşmeli. Edilir Şonu özüňize has bir mysal oda edip koýsak, maksat edip koýsak. Asko bolarmy kadýan? Ödüňlejiler hem ýalňyş pikir etmeýärler. Haliljan ýene bir gedip gelin gepleşigimde çakyrygymyzy kabul etdim, köp sag bolsun aýdýas. Sunwatda da bir belent derejeler sana arzu edýäs. Elbetde öz arzuň ýaly isleýişiň ýaly halipalarymyzyň ýol goýuşy ýaly öz bir ýoluň bolsun, ýoluň bolmagy isleýän. Belki atgadan artist, halk artist sunuwatyň bilen, zähmetiň bilen şol derejelere ýetmek isleýäs. Janyň sag bolsun. Ediz adamlar tomaşa edeňiz üçin ilki bilen sag bolsun aýdýas. Janyňyz sag bolsun. Her biriňiziň maşgalaňyz awadançylyga beslensin. Berk jan saglyk biz size arzu edýäs. Täze ýylam her bir türkmen ilimiz üçin gal bersede dünýä döwletler üçin bir saglykly ýyl bolsun, awraýly ýyl bolsun. Janyňyz sag bolsun. Şeýle mümkinçilikler döredýän üçin ediz arkadamyda ýene bir ýoly köp sag bolsun aýdýas. Arkadamyzyň jany sag, belent başy aman bolsun. Hoş, sag bolun.